Salam mehriban yurttaşlar, salam eziz kardeşler, hoş geldiniz hemmäňiz. Şuň siziň bilen gaty bir gyzykly diýsem boljak. Gaty wajyp bir temany ortaga alyp, şuny watandaşlarymyz bilen paýlaşalyň diýip şu ýere ýygnandyk watandaşlar. Hoş geldiniz ýene bir gezek. Ine şu bir neme bar da, bütün mediada ýa-ni populär oldu diýer da, populär oldu bu. Mehribanlar örtürün, başı gelin terdara, koy ömürlük şam olsun, teç giydirin toltana. Cemal Saparova diýip Türkmenistanda bir populär neme var. Ol näme diýipdir? Şoň videosuna seredenimizde kelläňe bir türli hem gülkünç hem ýa-ni gynandyrjy bir nemeler gidýär da kelläňe gelýär. Näme üçin diýsem, şu Cemal Saparova bir oturuluşda, ýani bir ýygnanşykda şey diýip aýdy. Täç giydireliň serdara diýär. Ine şu gören videomuzda şonu alyp belläp geçýär da. Bu da näme boldy? Bu da bütün Türkmen jemgyýetiniň ýa-ni bir hili kellesinde her hili pikirleri oýurdy muka diýip düşünýän mena şu ýerden. Sebäbi näme diýsem, bu propaganda şu Niyaz döwründen bäri bize ýa-ni gündemde diýsek, has ortada diýsek, ýakyn boljakmy? Şol Niyaz döwründe de şeýle bir şu Cemal Saparova da bardy, Leyla Şadyrdyýewa da bardy. Sunga diýişgärleriniň hemmesiniň adyny aýtmana gerek ýok. Bu zatlar hemmesi şuňky gün ortada. Ýani gündemde. Kardeşler. Näme üçin diýsem, şu Niyaz döwründe de şol Leyla Şadyrdyýewa da bir Türkmenistanyň populär bolan aýdymçylarynyň biri. Olam diýipdi, ak saçly perişdämiz diýip. Bu näme diýmek bolýar? Bu hakda biz şu öz pikirlerimizi şu watandaşlarymyz bilen paýlaşaly diýip şu siziň bilen bir arada watandaşlar. Hoş geldiniz hemmäňiz. Şuňa ýa-ni her kim öz gün aýtsa, şu söz nähili täsir etdi? Mysal üçin men özüme gaty erwet täsir etdi. Kardeşler, Oğuzhan kardeş, hoş geldiniz. Başdyna. Salam kardeşler, salam yurttaşlar, geç yaşı oğudili. Şöyle bu temanı üstüne açtığınızda şöyle bir durum var. Halkı indi şol paşalık, soltalık memesine taýyrlaýarlarda. Halk açlık bilen, öňçülüge açlyk bilen, ılımsızlyk bilen, ılımy bilimi kısıtladılar. İnsanları iyice kısıtladılar da ılımy bilimi, sonra da indem dini getirdiler. Dinden sonra mindi krallığa geçirecekler, soltarlık. Bunam yankı medyanın üstü bilen halka yutturýarlar. Cemal Saparova. Näme diýär, ýerlen turup boyun egeliň terdara, baş egeliň terdara. Kimsiňiz siz? Baş egdirip milleti. Kimler ruhsat aldyňyz siz? Kimin kellesi bilen ýürep ýöňiz? Hanymyň bir dünýäwi döwlet bu. Bu Türkmenistan dünýäwi döwlet. Kanunda ýazylgy dünýäwi döwlet diýip siziň ýadan kanunuňyzda ýazylgy. Ýa-ni Türkmenistanyň prokurory, kenbeleri sesini çykaranoklar. Ya işine mi gelýär bularyň? Näme sebäpden dur diýmeýär bu adamlara? Ya da bularyň işine gelýär onda. Ýurdu düzetjek bolup, ılgap beren, janyny ortaga goýup beren Merdan Muhammedowy Türkiýeden tutup alyp gitdiňiz. Siziň ýanyňyzda oturup watanyna ihanet edip durana, watanyna dönüklik edip durany göreňiz okmy? Näme diýmekdi? Netili ýok etmek, çüýretmek. Nire alyp barýaňyz? Halka o kadar samdyk mı görýäňiz? Ödem medyanın önüne çıkıp, halkın önüne çıkıp
gicicik çağıcıkları yuttur ya. Bindi yaşı yeterlere yutmadı mı da yöne Sadık'taki, mektepteki çağıcıklar yutar ama ne? Siz gelecek neslin hem düşmanısınız, vatanın hem toprağın hem dölünüzsiniz siz. Sizin cezanızı türbinalda verirler. Türkmenistan'da türbinal kurulacak, şu türbinalda cezanızı çekersiniz. Bundan böyle göremez mi? Size o Türkmenistan'ı iğdirilmez. Sizler 30 yılla pezil ettiniz, edeniniz ettiniz. Cemal Saparva, başka aydımçılar. Hemmeniz, sizler millet şugune getiren. Halkı büyüdüp, ukladıp, ılımsız, bilimsiz koyup sizler ettiniz şunu. Bedeline mi ödeyecektiniz? Hiçbir zaman hasapsız zat yoktur. Hökmen hasapta oralacaktır. Sonra bağışlan bizi, bağışlama geçerli değildir. Nire ekeldiniz siz, Türkmeni? Milleti kul ettiniz, kul. Kul hatarına getirdiniz. Sizler ettiniz ödem şunu. Yalakalav ettiniz, yallakladınız. Cemal Saparva neçten kıyıp sattı yurdun başına. Türklere hatavını vermen mi diyorsun? Araplara neçten kıyıp sattınız? Tansçı kıyılardan neçetine gidip sattın? Sen kıydın mı satarın yani? Görmeyen bunu Türkmenistan prokuroru. Mehem işgarlar görmeyen mi? İyi seyrediyorsunuz siz. Halkın geleceği için, vatanın geleceği için görüşüp berölere koğlap yapıyorsunuz. Gözümüzün önünde dönüklük edip berölere o da görmeden geliyorsunuz. Bunu hemmeniz hatavını vermeli olsunuz. İçecek yeriniz yoktur. Bu Türkmen oyandı. Bu Türkmen bundan 150 yılki Türkmenin kanına dolaştılar. Şu kan täzeden aylanıp başladı. Göktepe galasındaki mert Türkmenler. Yani şolar täzeden ata babalarının kanını taşap başladılar. Olmasa yaşarlık değil. Türkmen halkı düşünün şu zatlara. Mümkün değil. Yurdun içinden kulçuluğa çıkmak için 2000 dolar verip öýüni satıp, maşyny satıp kulçuluğa çıkýarlar. Kul bolmak için hem öýüňi satyp gaýdýan. Sizler yurdu bitirdiniz. Munnaly düşmanam etmez. Öz yurduna. Munnaly göripligi düşman bile edebilmez. Sizler atomlu bomba düşünün beter ettiňiz da yurdun için. Hemmesem cezasyny çekmelidir. Täze Türkmenistan'da türbinala çekilecekler. Lustrasyondan geçeceklerdir. Gözüňiziň ýaşyna bakylmajaktır. Gözüňiziň ýaşyny garagan bilen süpürersiňiz diýär Sapara. Gözüňiziň ýaşyny garagan bilen süpürjekler. Bekläň entek. Bir Türkmeniň entek oýanyp barşyny görüňiz sizler. Ýa-ni ýumruk galjak çağıjyklary manipulýasiýa etdiňiz. Hatawyny berersiňiz. İçecek yeriniz yoktur. Sağ olun. Sağ ol Oğuzhan kardeş. Doğru bir laf geçtin. Rahat kardeş size söz verelim. Buyurun. Baş üstüne. Salam, hormatly vatandaşlar, kardeşler. Sağ olun sözleriniz için. Bu aydımçı Cemal Saparva halkın üstünden gülýär diýip düşünýän men muňa. Siz ağaç ölün, ağaç kalın, men şey diýen, iddiýanyňyz barmy diýe. Näme diýäňiz diýip demejäde, halkyň üstünden gülýär. Hani yankı Oğuzhan kardeşim hatta doğru sözler etti. Merdan Muhammed ve Türkiye gelip uğurlak gidiyen ilinin aşağına halka, vatana düşmanlığı da otur, dönüklüğü de otur. Dünyayı devleti haşalığa uğuracak kolya. Şunu görün de okuydu. İyi konstitüsyonda var mı şöyle? Dünyayı devleti haşalığa uğurmalı. Bakın şunu. Mert Dortmund. Şimdi senin bu oyunlarına geçmez. Şimdi bunlar fikir etti ol, var etti. Ne yapmadıysa Türkmenistan 3 tane 4 tane telekanal vaka. Ne yapmadıysa ağlayarak da ayda oturdular. Şimdi bunlar burada hayattan çıkardı.
internetden çıkardı. Hediret internet elini. Hediret internetten çıkardı. Hem açıklığı çıkarlı. Açık kollu, halkın gözü açıldı. Bunlar dine düşündü. Digen şol Türk bunu 4 yaş altı programa dinlenecek, görülecek. Bunda da dine yalan söyleyecek. 7-24 halk yalana yuvurulacak diye düşündüler. Yok. Ana geldi hediret internet. Şimdi görüyorsunuz oyunu. Şimdi bulan kaç gidecek yerler yok. Bulan en korkan zatı açıklıktır adamlar. Hem de açığa çıkartanız bulan öldürü açık diyenler öldürü. Yani her o da kemçilikler videoculuk edilenler. Şolary mert durup aydı bilseler, internette paylaşıp bilseler, görüp bilseler. Ana her öldürüğünde başına geçeni gurrun edip paylaşsan bulan öldürü açık diyenler. Düşünmeyin vatandaşlar. Üstüme de gelir, palet de gelir. Yok. Birini varar, ikinci yine çıkışat. Üçüncü yine çıkışat. Koyma. Yok, koymuyorlar. Dine devam etme. Sonra bulan öldürü açık gidecektir. Bulan korkgany halkın açıklığıdır. Öz kimsikle aitmadığını tilýärdi. İnternet heyini hedereti internet belli. Hemme aydın oldu. Bütün dünyanın gözünü havalıp durna ama o çetinden raktiyse bu çetinden dinlep istip bolýar. Ana bu saatte şol açıklık gelmedin, halk gözünü açmadın diýem, şu an için interneti yapıp takadılar. Bunun gözülü çıkan ýaly açacaktırlar entek. Açacaktırlar interneti. Bir de saklap bilmeyenler halkı. Halk inni gözünü açtı. Halk inni gördü. Kim ak, kim gara. Bir wagt ki spektaklyň oyunundan geçmez halkyň önüne. Vatandaşlar hökman başyňyza geçirenleri, görünen eşitden kemçilikleri, videoculukları internette paylaşsaňyz köçülüňiziň ýoklugy, mektepiňde tualetleň ýokdugy, ol mektep bulandak tualetleň häzir bulan pörünlerini balnaçalardaky edilýän videoculukları koridorlaryň hapatyny balnaçalardaky tualetlere girip bolmaýanyny hapaçaklary görkezseňiz her kim özüne. Bir kadam çıkady oturmalylar. Her kim Türkmenistan vatandaş sorsa her kim görkezmeli, aýtmaly. Şonda bilen öldürü açık diýenler vatandaşlar. Sizi açmazak golpalar. Gözüňizi açmazak gol görkezýänler, üstüňize baran bolýanlar. Üstüňize barany da näme üçin? Yalan mı diýmeli şolara? Yalan mı? Gadagyn mı? Gadagyn bolsa näme üçin? Hapa taklaýar. Hapa aşan näme üçin? Näme üçin onu? Arasady gurun edýär. Diýip aýtmaly. Näme üçin diýen soraw bermäni görülmeli vatandaşlar. Indi gorkmaly, gorkular bu tarabyna geçdi. Bular gorkuny ömürde Gorkusyny diýip, hemmeden gorkusyny diýerler. Özü gorkatyr, özleri. Bugundan bertir, bulan taňty kılacak. Bulan yalan sözler geçecek gelirler. Vatandaşlar, sizden haýystym. Türkmenistan'a hemme videoculukları, kemçilikleri ýene de aýdýan internette paylaşın. Hemme paylaşın, hemme birin kiňdel. Şonda bulan özü gider, özü. Sağ olun vatandaşlar, dinleýän üçin. Sağ ol Rahat kardeş. O pikirlerin için, paylaşanın için, şu vatandaşlara yetirenin için köp sağ olun. Şu bir yurtda bir azgınçılık, erwetlik, hemmedat bolup durdy ana şu Türkmenistanda. Azgınçylygam bolup dur, açlygam bar. Garaşsanasaň hemmesiniň sowagy bar. Ýöne şu yurtda ýani halkyň gözüne basyp şagal mesligi neden bolýarlar da bular. Yani saparan dil bilen aýdanmyzda şol 1% yani propagandaçylar var, şu rejimiň aýaklary bolup hyzmat edýän adamlar. Bularam şu halkyň gözüne basyp şagal mesligine tutýarlar. Şol zatlar bular. Bular ertir gözüne oýsaňam az. Vatandaşlar, Bahar hanym başdyny. Söz bereli. Cemal Saparova diyen ayal
şu geydire hiç yadamadı. Bozulmayan efendim manka. Öňe niyaz geydirdi. Indi haram oly serdar bir doymaz dolmaz bir tokurt govala diýene geydirip ýetir. Innem täç geydirin diye. Täç geydirince o bir sakawy täç geydiren çäler halk ağaçlığına seretsin. Yine şu Köndürgençdäki Züleyha vardır, Kullaýewa. Şolam Gurban Ulyň yetiştirip getiren aýaly şo. Neme Kullaýewany neme okudup yetiştiren. Neme diýerler, neme prezidentiň okudanlardy. Yine şu Kullaýewada şolardan. Yaşlı kızları, gelinleri yanı durmuşa çıkan. Nähili planyňyz turup äre bardyňyz, gijiňiz gandymy? Diýmek näme diýmek? Hani serdaramy arkadagym bir zada geydirýän çäler, täç geydirýän çäler, şular ýalak etgepleýän bir tertipsiz ýolbaşy häkim bolsun. Ine şulara çäre görsin. Sen medeniýet işgäri, medeniýeti öwret şun ýalak samsyklara. Kullaýewa Züleyha özünden 17 ýaş kiçi oglana äre bar bolýar. Bir zady nemedir da, ondan soň gargada öz adyny çağırar diýe-de, osan özüni kuturup şeýdip çydamany barandan soň hemmen şeýle mukadiýe. Häzir gyzlar näme üçin 17 okuwny gutarman äre bar ýa? Şu garypçylykdan çykaýyn. Äre barsam arkaýyn ýaşarmykam? Äre maňa bakar şeýle düşünje bilen. Ondan soň gyzlar durmuşa çykaramakynda bukça bolýandyr. Onun halkyň öňünde şeýdip açyp bu diýip görkezip oturýandyr. Ana şolaram şol bukça diýen zat yeter yetmez garyp ýeriň gyzlaryna äre barmak için dörediyor. Yani munça eşik var. Men giyerin arkayn giyinip bilerin. Yoksa iki sana köynek olsa misal men Köndürgençden bir köçämizde birinin iki sana köynek olsa o bütün köçäni aýlanýar. Men bir ýere gitjek bolsa men barıp dilap alýan, o barıp dilap alýar, şu iki sana köynek aýlanýar köçede. Türkmenistan şu ýagdaýa geldi. Hani Cemal Saparova o ýöne oňa geydirip berýänçe biraz aýtmaly ekenda täç geydir. Du tada halkyň ýagdaýyny da bir seredeli, diňe saňa geydirip durmaly. Halk şular ýalyk diýmeli-de. Bir yetim çağı men goňşym ol. Orazbaýewa kimçe Altın. Ol oglanyň ady, o geliniň adamsynyň ady Durdy. Durdyň öňki aýaly öldü. Ondan soň iki çağası kaldı, soň bir aýal aldy Altyny. Onun birinci çağası invalid bolup öldü, ikinci çağası ýene de invalid boldy. O zaman mescitlerde o gelin işer zekat diýip berýärler. Ana şu pullardan şu dilekçilik edýär. Men yeter yetmez çağam kesel, aýdan diýeniňiz bolsa beriň, elçer çeýip aýlanýar. Her kim oňa joşondan berýär. Olam hojalygyny eklemäge ýetmeýär. Edip Kullaýewadan kömek sorýar. Indi ayalların ýagdaýyna seredýän aýal aşol. Şondan soň nemetse sorasa, näme sen äre baranda menden sorap bardyňmy? Invalid äre barsaň invalid çağı bolarsyň. Sen ýallara kömek etmäne biz bärde boş oturamyzak siziň ýaly. Siziň ýalylardan näçesi gelýär biz haýsy biriňizi seredeli. Äre baranda oýlanyp barmalakan tur çykşardan. Ana şeýdip o aýaly kokgoý beren. Indi halk näme ýagdaýa gelýär? Özlerine şolar ýalyk yeter yetmezleri polisiýalar özüne çekýär. Ene bar ýoldan geçip bar ýaka birine ýatyş ýakasyna urç, oson şoňa asyl. Biz onu jenaýete çekip saňa seňe hakyňy berýäs diýär. Ene şol Altyn häzir şeýdip hojalygyny ekleýär. Bazara barýar biriniň nemesiniň üstüne yıkılan bolýar, ýa-da bir adam geçip barýan bolsa şoňa kakık geçýär, bir maşyn geçip barýan bolsa şoň üstüne özüni zyňýar. Şeýdip polisiýalara neme ýygnap berýär, klient ýygnap, müşteri ýygnap berýär. Ondan soň ol aýalym hakyny alýar. Ene bu halky nähili ýagdaýa getirdi? Cemal Saparowa ýaly
o her kime bir giydirip yörürler vardır. Cemal Sapar ve Yali giydirip yörürler, halkı şu yağdaya getiriyor. Giydire de doymadı. Yani halk şu yağdaya getirdiler şular. Yani men diňe öz könülgün cümlen aýdyn, daşygyza da şeýle. Aşgabatda da gaty garyp köp. Öz towuk ketegini remont edip, içi birden çok getýär, şonu kwartira berip oturarlar var. Halky bu ýagdaýa getirdi. Yine de hälem Cemal Saparova men arkadan aty küňşäm altynda men küňşeýen, benim küňşeýen diýer. Küňşeýen diýmem aglymjyrak gepli. Indi nemeden giydirip boldu, indi bir ata giydirmäne başlady. Bir doýmady. Ene halky bu ýagdaýa getirdi. Şu atykça diýjeklerim şondan ibaret, sağ bolun. Sağ ol Zahar hanım. Şu ýanky belleşimiz ýaly ýurtda bir azgynçylyk, erwetlik bar bolsa, şu hemmesi şunkun Türkmenistanyna bolupdy orada. Şu Türkmeniň dili bilen aýdanmyzda akmak sürer döwrany akyllan onuň hayrany diýedi. Akylly adamlar ýurduň daşyna gaçyp gitdi. Ýöne bular akmak hökmünde öňe çykypdy orada şunkun. Ulan näme diýmek ýurtda şol hemme azgynçylyk, tertip düzgün, kadys, kanunsuzlyk, hiç bir zadyň işlemeýändiginiň aýdyn surutnamasy bolup öňe çykypdy şunkun. Muhammed kardeş, hoş geldiňiz. Size söz bereli. Başlayalım. Geçiş kardeşler. Leyla hanım elini kaldırıp duran ýaldy menden ýalňyş görmedik bolsam. Başlarsın onu. Leyla hanıma bereli o zaman. Men görmendim, başlarsınız. Buyurun Leyla hanım. Sağ bolun, sağ bolun. Menem şu Bahar hanımny aýtganlaryny nädip üstüni ýetirin dedim de. Doğrudan Bahar hanım bu Cemal Saparowany ýaňy nä bilen deňleşdirdiňiz, Yekaterina bilen. Doğrudan şunday çyhatym bu halkyny düşünmeýän o hatyn eken bu. Özü ahlaksyz, ýene medeniýet näsi işgarymyş. Bu näkara medeniýet işgary, kaysyn din tarapynda medeniýetli bu? Hiç bir medeniýetli tarapyny mene görmedim. Başkala görgen bolmasa bilinmän. O kaçan karamayağı biröwleni indi koluna girdi degende kızım indi koluma girdi, indi şunu baxtını görermen dep oturgan kızını bula kolundan tartıp alıp ekitip bir yurtlara satıp anşın diyeti berdiler. Bu medeniyete giredimi? Ahlaksız ku bula, ahlaksız. Yine dağın täç giydirin, täç giydirme başka zat giydire koy. Üýüňe ak bardagyn. Halk ýürsün sersan bolup sürülüp, halka ne giydirjeksen, ne yedirjeksen. Öz halyna adam koymadylar bula halkny. Halkny yetişke oturgan balasy bamy, kızı bamy, kolundan tartyp alyp ýaňy höre ýüber, bere ýüber, bilimlilerimizi ýaňy nätip ýokatyp berip durupdylar. Bilimsizler. Doğru aýtdyňyz Aýjahan abla. Akmak sürer döwranyny akyllygyna heýrany dep. Akyllylaryny bula ýokatyp durupdylar. Mena nämesmen bu razy emesmen bu täç giydireli Serdara. Ağzyma bir gep geledi dan aýtmaýyn diýe dan. Şu indi halkymyz sürüli başka yurtlarda ýürgende bula şunday etip otursa üstünden gülüp durgan diýin. Gülüp durgan diýip bolup durupdy. Halkyň üstünden gülmek noga gerek mindetdirip. Halkyny düşüngenlerinde şu iş nätemiş ula oturup. Şu gepni aýtamy? Oýlanyp görüňler. Halklaram endi halkam bulany netmeli, düşünmekini koymalı dan hak hukukyny talep etmeke çıkmalı. Talep etsinler. Dün bolmaganda yorum ýazsynlar. Kany şular razymy, razy emesmi? Şunu bilik. Kimden sorap gidiredi eken bula täşni?
Abbar üýüňeden başga zat giydir kellesine. Akmaklany. Ne atasında ne akıl ba, ne balasında akıl ba, yine bula teş giydiren demiş. Alın adam akıl düştürttü gerek atasın adam. İndemi oturttu sesini çıkarmayın. No giydirsenizle giydirinle balama dep. Bizerem bagalarımızı işletesimiz geledi, teş giydiresimiz geledi, üylü illetesimiz geledi. Saramzadala, onu düşününle ahır. Şu sipsekeşle düşünsün birinci uçurtda. Eğer şu teç giydirsengizle erten bir gün sizeni bagalarınıza ne giydirecekini gözünüzü önüne getirinle. Hazırdan düşününle özlerinizi pensiya yaşınıza yetirmeyi yok atıtırptı. Pensiyaya çıktınızla mı arayakı yok sizlerde yiyem. Yok aldın degen menanı bildiredi. Pensiyaya çıkkan vaxtınız. Bu akmaklarını tarafından yok alıp gitesle, yok bu gitesle, pensiya almışla. Çağalarınızam şunday bu gitedi, anşı Serdarçak tecgiye koysa. Bunday akmaklarını gepi bilen. Şunun için halka koşulunla, halkın tarafına geçinle. Çağalarınızı gelecekini oylasanızla. Sipsekeşle. Boladı sağ bolun, şunu aytın devedim. Yine bu nedem aytıp durupdu. Sesim netmedi gerekten. Eşitildi mi, eşitilmedi mi sizlere? Boladı sağ bolun. Sağ ol Leyla hanım. Gelip dur sesine şu fikirlerimi paylaşan için köp sağ olun. Sebebi bu şu ters giydirmek sözünün arkasında yatan bir toplu neme var da, yani kanunu gözülen seredende birinciden Türkmenistan'da konstitusiya kanun hiç yeri yok. Bunu biz näçe aşağı çizip aytıp gelýär vatandaşlar ýöne. Şu sözün arkasındaky manini bir her kim ölçü şonu orta atsa diýip nemetdik biz ýöne şol sözü aydan adamyň şu Cemal Saparova bolsun, şu özüni medeniýetçi diýip gören ýa-ni sunugy dişgärler de şolar şu sözün arkasındaky manini bir pikir etip gördüm. Şoň nähili derejelere gelip ýetjekdigini, onu da ýurdun başynda oturan oşo durnak içindäki bir kanun bir diktator prezident da şol adam. Şoňa nähili münasipmiş ol sözü. Sözün arkasında bir top mani ýatýar vatandaşlar. Muhammed kardeş, buyurun size söz vereli. Başlayın. Sağ olun Aycan hanım. Indi kardeşlerimize mäwe nemelerini aýdyp geçdiler, pikirlerini, düşünjelerini. Indi bizler häzirne şu bu bolup duran zady neme diýäsda, diskussiýa diýäs, ýazgar ýasyony. Bunu men başgarak tarapyndan zat etjek, başgarak tarapyndan öz pikirimi aýtjak. Ene köne taryh döwürlere seredeli. Ene Faraon diýip gatykän eşdendir atlaryny. Bizde türkmençede başgarak Fırgun diýerler, şoňal her kim ýa-ni Mahdumoly şahyryň beýlek şahyrlamadynyň köpüsiniň goşgularynda geçýändir. Faraon diýip, ne Misirde şah bolan. Şo Faraonyň nemesi bar da, iň soňky gelip ýeten derejesinde özüni şol neme diýär-de, men Hudaý diýär-de. Sen diýär men gullarym diýär-de. Şeý diýip şo derejä çelli çykýar. Taryhy nemelerde, ondan bärde de kän mysallar bar. Her türlü sapatda çykýar da bular. Adamlaryň guruluşunda diýmek ki şeýle bir zat bar. Ýa-ni bira şu öňe çykarylýan nemeler bolýar. Käbiri öz güýji bilen, ýa-ni bir syýasy ýa-da köpçüligiň nemesini häkimiýetini öz eline alyp bilýär. Käbirler ýa-ni neme hökmünde, bir sahna, ekran hökmünde goýýarlar. Ne biziň Türkmenistandaky ýa-ni iki samsyk şol nemeden, ikinji synpdan. Ular sahnaňyna oturdular, olaň öz akyly bilen ýa-da bir syýasy zehini bilen gelip biljek ýerler däl bul, ömrüniň soňuna çellem.
bir ýasama bir sahna, ýani o taýda dana görüşmez ýaly şol. Ýani sunwa diýişgärler diýmek bulara men pikirimçe muny biz başgaça at goýmaly. Bular sunwa diýişgärler däl, bular şol diktaturanyň, rejimiň nemeleri. Nämeler diýip alsak bolýar? Propagandistleri. Şularyň jarçylary diňe. Bular. Bulara meňkäli öz bähbitleri vardyr, belki kiçiräjik bähbitleri ýöne. Ýani öz kiçijek bähbit üçin özüniň bir şeýle bir häsiýeti bar da, ýani bir güýje tapmak bilen Hudaý şolar boldugy bolýar. Şoňalyk bir güýje tapmak kiçijek bähbit üçin şeýdip başaga täç geydireliň diýip şeýdip tutuş bir jemgyýetiň adyndan neme diýär-de ýüzlenýän diýip pikir edýär bir jemgyýetiň wekilçiligine diýär öz adyna. Ýöne bu adamlar jemgyýetiň wekilleri däl birinciden, ikinciden sunwa diýişgärler däl. Bular diňe diktaturanyň, rejimiň jarçylary. Endi bularyň gelip çykýan ýer bular nerden gelip çykýar? Şol ömrüne şu öňümüzdäki däl de arkamızda goýan geçen 100 ýylymyzda ýa-da soňky 35 ýylyny alyp göreliň. Ana şu 35 ýylyň içinde şol adamlar, ene häzir biziň Milli Halal Seçim Komitetiniň gurju mejlisiň çykyşlaryny da öz pikirlerini aýdyp şol adamlaryň edýän hereketlerine garşy aýtawul bermek ýa-da şolaryň edýän hereketlerini ýazgarmak, analiz etmek, öz pikirlerimizi aýtmak. Şuňa bir zat bilen garşylaşmady bular. Bu wagda şeýle. Häzirinde biz aýdýas, öz pikirlerimizi aýdýas, ýalňyşynam aýdars, dogrusyny aýdars, eger dogry hereket etseler, ona aýdars. Ýöne şol adamlar, şu jarçylar ýa-da diktaturanyň kuklalary, aýaklary, rejimiň hiç wagt aýtawul görmän, garşylyk görmän gitdikçe öz edenetdiliklerini artdyrýarlar. Biz häzir näçe şolara gaýtawul berdikçe bärde sanaly adam bolup däl, bunu jemgyýet bolup, halk bolup bermeli. Häzir biziň iň güýçli elimizde bir neme bar? Malzeme diýär-de türkler, türkmen şehrinde şolara garşy iň güýçli bir aýtawul berme ýaragy bar elimizde. Şol mediadyr. Şu medianyň özü şolar ýaly kuklalary, jarçylary ýok edip goýarýandyr. Medianyň özü. Bular bilen garşy-garşy gelmegem gerekkäl, ne köp halkyň köp böleginde şeýle çekinjeňlik bar, ne polisiýadan gorkma, sudiýasyndan, mehemetinden, prokuraturasyndan gorkma. Şoňalyk bir düşünjeler bar ýöne. Bu zat ýuwaş-ýuwaşdan ösýändir. Birinji biziň iň güýçli elimizdäki mümkinçilik mediadyr. Şu medianyň içine näçe kän şu jarçylar hakynda, şu owurlar hakynda, şu diktaturanyň aýaklary, polisiýasy, mehemeti, sudiýasy şular hakynda näçe biz medianyň içine döküp şulary paş etdigimizçe şolaryň güýji ýok bolup gidýändir özlerinden. Aýtam halka gülki bolarlar, maskarawaza urlarlar belli bir wagtyň dowamında. Bular şeý diýip ýok etmelidir. Häzirki döwür şoňalyk bir mümkinçilik bar, sosial media bar. Bularyň eliniň ýetmeýän ýeri, güýjüniň ýetmeýän ýeri. Bular diňe özleriniň bir araçak belläpdirler. Bular güýjü şol araçagyň içinde diňe. Otak barmam gerekkä, şotak barman müňlerçe kilometr uzakdyr. Bularyň baryny ýok edip bolýan bir mümkinçilik bar ýa-da. Ýöne jemgyýet düşünmeli, halk düşünmeli. Birazcık duyarlı bolmaly. Bir watandaş hökmünde, ýurtdaş hökmünde. Aýdara zatkan häzirlikçe jemläýin, sag bolun. Sağ ol Muhammed kardeş. Bu pikirlerin üçin. Şu sosial media diýdiň da, şu sosial media şu wagt şu ýanky şu tema hasam nemek populär bolarmy kadipden men. Ýanky bütün dünýä ýaýlar bu. Sebebi bu täç geydirmek diýmek buň arkasyndaky düşünjäni biz göz öňüňize getirsek da ertirki gün
şu gurjy mejlis hökmünde, Milli Halas Etiş Komiteti hökmünde ertir şulara şu geçiş döwründen başlap nähili cezanyň garaşýandygyny şolara şu ýerden ýetirmek isleýän sebäbi ýani Muhammed kardeş bellep geçdiňler şeýle bir gurama hiç wagt meniň öňüne çykmady. Şu bizim şu Milli Halas Etiş gurumamyz şu ýanky şular ýaly hiç haçan Türkmen bir ara gelip şunu ýaly bir döwlet gurmagyň gurrungy hiç haçan edilmedi da. Bularym şol ýanky Jemal Safarowa meňzeş, ýanky Gözel Şagulywa diýeli sanasaň bular bir sanyjy adamlar da ýöne şular hiç haçanam bir düşünjäni ýa-da telewizionyada bolsun, Türkmenistanda indi metbuatda olsun hiç haçan şunyaly bir nemäni görmedi doğrudanam bular. Şeýle bir öňünde güýçli bir guramanyň jany hiç haçanam pikir et. O gysgalyk bagşlan, gysgalyk goşup geçeýin de bölünmänkä, soň jemleje. Evet. Şu Olýasa. şuňaly ýankaly bir halkyň üstünden gülmek çäresi diýil ýa şurada. Şuňaly bir çäreni geçirýän adamlar şotaýda häzir. Sanasaň belki hani biz artdyra baýdalyşany ýa-ni şo çäreni geçirýän ýa-da şu zatlar jar edýänleriň jemleseň belki bu adama ýa ýeter ýa ýetmez. Ýöne bularyň edýän ýanky maskarabazlyklaryny, oýunlaryny daşynda milyon adam seredýär. Şurada biz dikkatli bolmaly, üns bermeli. Ana bir ýoňa ýeter ýetmez maskarabazlar ýurduň başyna ýelap otaýda tomoşa görkezip oturýarlar özleri. Tomoşanyň içinde gezip berler ýa-ni şulara milyon tane adam çäresiz diýmeýän ýa-ni biperwaýlyk bilen seredýärler. Şu zatlara bir ýurtdaş hökmünde şol seňem elinde Türkmenistanyň pasporty bar ýa-da sen Türkmenistanyň baýdagyna öz ýüreginde hormat goýýansyň ýa-da şo topraklar ben dowdup depem diýýänsiň ýa-da enem atam, geçmişim, geljegim şo taýda diýýän bir watandaşlar bolmaly, ýurtdaşlar duýarly bir özüni şo taýyk ait, özüni şo taýdan hasaplayan adamlar şu maskarabazlara men pikirimçe hökman jogap bermeli, reaksiýa bildirmeli. Goldap bilersiň, garşy durup bilersiň. Mesela o taýda däl. Mesela bir perwaý bolmaly däl. Aýna bular öz arasynda bir oýun oýnap duran maskarabazlar diýip sesini çykarmaň gapdalyna geçip gitmeli däl. Hani her bir watandaşyň bu edilýän oýunlarda bolup duran hereketlerde paýy bardyr. Sesini çykarmaýanlaryň paýy bardyr şo taýda. Ya gowy tarapdan ya erbet tarapdan sesini çykarýanlaryň paýy bardyr. Bu adamlar özüni ýurduň wekili diýip ýoňa çykaryp berler. Özlerini ýanky bir tomoşa edilýän ýerde goýup durlar. Demek ki bulara goldamaly ýa-da garşy öz pikirini aýtmaly, reaksiýa bildirmeli, jogap bermeli. Her bir özüni Türkmenistanyň araçakları içinde bir ýurtdaş, ben şo taýynyň menen bir watandaşy diýip hasap edýän adamyň şol boýnunyň borjy men pikirimçe. Uzak bağışlarsanız uzak kullanmakı cemledim. Sağ olun Muhammed kardeş. Bu fikirlerin için. Leyla kardeşim size söz verelim. Buyurun. Başlayın. Sağ bolun. Bu täç giydirmeli dep sebebi näme eken, oňa ne üçin bize täç giydirmelimiş? No, evvel kahraman dediler, yana kahraman dep order berdiler, yana bir zat berdiler bulara, akmaklara. Bula indi ne karına täç giydirmelimiş? Kim ruhsat etmeli onu? Hak hukuk yok yerde onun zatlara ne yok ahir? Saýlaw boldu dediler, bolgan diýetip ötürüp berdiler, ana berde de bir hak hukuk yok. Kanun yok yerde saýlaw bolamy?
saýlaw badap şunday etdiler. Indi bular täç giydirjek bolup ýatkandyrlar da şunday saýlaw diýetip ötürüp bererimizden de özleri çelli. Lekin bizerem bu hayata 2 merte gelinmiz. 1 merte geledi bu halkymyzam. Bizerem ýaşaly. Bular ýaşajakyny ýaşap biripdi. Bize kaçan yaşamalı? Ölgenden soňmy? Bize uzatlara yol koyup berip otursak, bular her zat etjekler. Görüp turupsizlar ýene bütün Türkmenistan'da egellep aldylar. Wezipeler özlerinden art mindiripdi. Ýokary iş wezipeleri. Halky ýürüpdi sürülüp. Selgene anu aksakallarny maslahatynda kellesini göterip biraz gana demini alıp alsalar, nöçe sen ýokaryga karap dem aldyň dep ulany osurturadylar waka çykkandan soň. Şunun üçin kellesini götermindiradi bu ahlaksyzlar, spsekaşlar. Kanunga gerek eken şunu ettirip spsekaşçylyk etip birmek. Astan gana işten boşap durup adında, abrayında boşap halkın tarapına geçse bolmaýmy şula? Çagalaryna gelejekini düşünse. Bolady kuşun diýetse. Abylyňa täç giydiremiz de bir ýaňy ýokarrakdan asyl birinçelli. Ahlaksyzlar bütün dünýäge şermende boldular, gülki boldular. Çere dediler, çereni çıkardılar, halk öýerde ölüp ýok bolýatyr. Yani biröwüne kyzy, biröwüne balasy, ýaş narastala ýykylyp kalganyny aýtmaýsamy. Ayak asty etdiler bular halkyny, upşum ayak asty etip berdiler. Halk ýene nöçün bulara täç giydirmelimiş? Ýok, men dibinden bu zata karşyman. Men bulara nädip mundy karap oturup bolmaýdy indi artık. Yeter artık. Halkam gözlerini açıp hakkını talep etsin. Sürüleyi yürmelimesin indi başka yurtlarda. Şimdi bizerem 2 gelimiz dünyaga, 1 gelemiz yaşamakny ilacını görelim halk bolup. Bolat sağ bolun. Sağ ol Leyla hanım. Bu pikirleriň üçin, bu pikirlerini paýlaşanyň üçin köp sağ ol. Şu ýerde şu belläniňi diýäli, jemgyýetiň ýa-da şol täç giydirýär sözüniň dinläp oturan adamlar şonu eýýän näçe kişi seretdi da şo. Ýa-da ýanyna oturan adamlar Türkmenistanda şu döwlet işgärleri bolsun, hukukçu bolsun, şoňa şol adamlaryň analiz etme duýgusynyň ýoklugy, analiz etmek ýa-da birini eleştirmek diýessäne şu türk dili bilen aýdanda. Şo zatlaryň, şo duýgularyň ýokdugy, ölendigi. Bulam näme aňlady? Bulam Türkmenistanda hiç bir insanyň hakynyň, hukugynyň ýokdugy, ýani hiç bir duýgu ýokkan. Şoňa bir analiz edip şonu öňe çykaryp ýok beýle zat islam zat beýle zat bolmaz. Beýle zatyň bir nemesem bardyr. Bu sözüň jezasy bardyr erter diýip düşünen bir şahs boldumy? Ýok. Şoňa garşy duran hiç kim ýok. Döwlet işgärleri nerede onu? Özüni ýanky eňilip ýören şu Gurbanlygyň öňüne ekegilip ýören adamlar nerede? Döwlet işgärleri diýse şol prezident aparatynda oturanlar bardyr. Hukuk goraýjylar bardyr. Ýokary sud bardyr. Kanun ýok bolsa şolar kagys ýüzünde bar Türkmenistanda. Ýöne şolar şo sözüň bir kanuny göz bilen seredip şoňa näme üçin analiz berip bilen aklar. Haty bir geň aldyrdy. Bahar hanym baş üstüne söz berdi. Şu özüne vara ekrana çıkıp täç giydirin sultana diye ondan sonra kaptanlaky yalakalarym el çarşy ağır kamankada
Onunla gözünü ağdarıp, dündürüp, şeydip, seyredip oturuyor bulunlar. Ön zat görmedik al. Niyazın elinin aşağına ezilip görün. Ennem hədirem orsun elinde eziliyor da yöne halkı ezip keyip alayan. O kesel. Ecize ganim. Onun bir kesel. Şu geydirelim deyip näçegede kıygıranda näme diňe öz aralaryndaky yalakaları golduyor onu. Ne Türkiye'den televizorda ýürüýte ýaýynlap görkezip durandyr. Berdi Muhammedow Gurbangulu Cistak diýendir. Onun elinde barmagynda 20 marifet halky aç, işsiz, nemede bu da beýikligi 6 metrelik köpekiň heykelini yaptırdı diye seret Türkiye üstünden gülüpdür. Azerbaycan aýdyp otyr söz azatlygy yok, halk gepler bilen akdyp. Şu men patronumyň goňşusy bar da şol dünküni gurrun ediyor oturup ähli hemmämizem otyr şo wagtynda men Türkmenistanly diýen soň gurrun berdi da şeyle bir Türkmenistan sadadan diye bir adamçılıklı, mihmansöýer bir halkı var diye. Yöne başına gelipdir bir diktatör diye de Türkmenistan ikinci Demirgaz Koreya diýdi ya. Kuzey Koreya diýdi. Bir o var, birem Türkmenistan var diýdi. Men o yerde diýdi işledim diýdim. Marda, Bayramaly, Türkmenaba şeýerlerde boldum diýdi. Şeýle halky gowy öz iýjegini sana bir mihmana dik goýan halky var diýdi. Ýöne diýdi başda diktatör var diýdi. 7-8 sany kanal vardır diýdi. Açyň diýe Gurban oly. Belki diýe Serdary samsyk diýe geplemäni bilmeýär diýe. Diýe şolar diýe öwüýe diýe de. Türkmenistan ösüyor, arkada Serdarım öňünde diye kıyızlara diye dans ettiriyor. O kıyızlarına diye saylap alıyor. Odan figuralı, hemmesinin boyu deň olmalı, biyinleri inçecik olmalı diye saylap alıyor. Öňünde diye dans ettiriyor diye. Şolar ýalag edip bare Türkiye üstünden gülüp otyr. Azerbaycan o bepaýdy otyr. Owganistan üstünden gülüp otyr. Owganistan diýerler diýesde biz ölen döwlet diýe şonda Talibanyň elinde gorkup gezmeli şolar. Taliban ýaly bir terrorist ýöredip otyr diýen ýöne halky Talibanyň gorkana gaty gowy institutlary şo ýerde ýapdy gyzlar okamasyn diýip şo wagtynda näýlik ayaklandylar gyzlar hiç ýyly gorkana. Owganistanyň halkynda bir söz vardır, ölmek bardy, ölmek yok diyen. Bizem şu sözü ullanmaly. Owganistan türkmenlerem Türkmenistanyň giden türkmen aşalar. Bizim hemmämiziň kanymyz bir, janymyz bir, dinimiz bir millet. Ondan ýene de ýakynda da haram ulyny gepledipdir da men halkyny şeýle ezdim. Halk özgürlüğün nämedigini bilmeýär ine türkler geplep çıkaryp otyrlar şonu. Şonu var ya bilse şo Türkmenistanyň men hökümet diýip oturarlar şonu namys etmeli. Dinlemeýärlermi şonu, bilmeýärlermi? Bilýär. Ýöne näme diýe bir gaýrata günde bayram günde toý diýe, bir namysa günde bayram günde toý diýe da aňyrsyndan götünden bir da sokup dursaň yüzüňe güldürýänleriň hilinden hiç adam bolmady diýip götüň süpürip yüzüňe bakýanlaryň hilinden olar. Bir namys, bir gaýrat. Berdi Muhammedowlere hiç onu namysly diýesi ýok. Biz näçe ýyl 5 ýyldan 4 ýyl mundan öňünçe o aýal dogany bir institutyň rektory bilen gezip rektorem türmä basdylar. Aýal dogany ýene de ýaçandan kökeýäl ýyrpyldak gezip görendir. Lezbiyanka dogulları näme diýsen şolarda var. Näme diýsen bar şolarda haramzadal. Ýöne olur binamys. Näme diýsen binamys olar. Täbi iýeýin, içeýin, bokumy ýaglaýyn, näme bolsa şo bolsun. Ne köndürgençde näçinji ýylyny 3 ýylda bolan, 4 ýylda bolandyr bir aýal garja daýza kömek sorak bardy hökümetden. Jaý saljak diýip kömek bermediler.
Ondan bundan her kim elinden gelen kömeğini etti, jay salıp berdi, üstünü basardı, iyice yatırka yağış yağıyor, şifirsız jay, yağış geçiyor. Olan yok olsa komple aşağı kaçtı, ayal içinde aşağına kalıp öldü. Şon Türkiye'de olsa derev yazıp verirler, onu suda verirler, cevapkarçılığa çekerler. Bizde hiç adam olmadı, Allah'tan geldi oldu. Şu ayal öňem şu jaýyn salmadan öňem şu nirde mescitlere gidecek, mescide gidip sadaka çöpleyen, hayvan soýulsa şoň kelle başaýa alyp gelip çağalaryny ýidirýän bir daýda şu. Bizim başymyzdakylar şolar ýaly bir gaýrat ýöne bizim halkymız şonu düşünmesi gerek. Näme biz şu bir gaýraty seredip oturmaly. Biz şu bir gaýraty başymyzdan aýyraly diýmesi gerek. Bütün ülke üstünden uçtur. Ve bizim yüzümüzü seyrediyor. Bizim diye neme diye narkoman diye başınızdaki biliyorsunuz şu an değil mi? Türkmenistan diye satıvam gider diye siz diye vatansız kalarsınız diye. Yani şuna biz olur ya haramzadalara karışıp oturmalılar. Biz özümüz vatanımızı kazanacak olmalı. Halk şunu düşünmeli. TikTok'u giyilendirlere. Türkmenistan'ın hemmesi giriyor. Şonyal haram uluyunu gepleder, zadeder, bunu gepledipdir, hi di geçmeli değil. Şol diymek halka oyarı verdi şu. Türkiye mi? Sizin Berdi Muhammed'iniz şey deyip ay diye. Siz şunu seyretmeyin, vatanınızı kazanın, oyanın, gözünüzü açın, uklap görmeyin diyilen bir adama gep şu, halk bilsin diye, özünün ne il derece getirenini bilsin diye. Azerbaycanlar ki adamın geplendi, halk diye gepleme neme yok diye, korkudu diye. Şon diye men sorayım hakkımı deyip ay diyenler, aytmaya diye. Türkmenistan bir kapalı devlet diye, hiç daha bilmeye diye. Ne şonda şol adamı dinlemem öğrense oluyor. Her zaten bir adam özüne akıl almalı. Bizim Türkmenistan'ın halkı o yöne, biz Taliban'a gaz veriyor, seni bakıyan ya da TikTok'ta Oğuzhanlı oğlan var neme koşkay diyen. Ben sana aşık oldum. Şolar ya sözler gerekmiyor. Oğlan ben sevgilim var, indiki nesip olsa öğlenecek deydi. Yani şıltaklar atmayan o arası oğlanırken söyleyip cevap verdi. Yani biz seni bakıp oturuyoruz deyip nemeden TikTok'lara giriyen ben görüyen de gerekmiş olardı. Onu yalvar birine samsığa zaday diyen çan vatanın kazanmanı düşünecek olmalı. Halkımızın günahsı ulu. O başımızdakilere kellerini aldırtır. Neme kim Aycahan diyecek oluyor. Kim o Cemal Saparova diyen adama öğrenen o. Geydire öğrenen. Tabi özü neme vakında Türkiye neme kanserde gaydam oldu kızlar Türkiye sattı, celepçilik ettirdi, bir giycesi neçe dolardan kızları verdi. O bir namusu yok. Öz kızını görnemeler etti. Öz kızının nulla kanayal olundur o. Yani öz kızını görnemeler etti. O hiç şans yok da neme Cemal Saparova, Aysen Yaman Kovu diyseler var ha. Kim bir yerine giydirer, ağzına giydirer. O şon ya şans yoklarda kellesini aldıran namussuz bir ayalı. Her zadım şu an içinden ahmar ediyendir. Vah 20 yaşımda olsa şu an neme bunları hiç mi vermezdim bir özüm eğiler. Hemmesine de bir özüm yeterdim deyip armağan ediyendir. Yani bolana karrasa da sonra da giydir valantiyor. Gayraklı. Yani biz onları seyretmeli değil. Öz halkımız olup özümüz oyanmalı. Halk dinlen vaktinde näme diýip otyr? Bu Türk ine şunu gepledip du şu adam näme diýip otyr? Özüne almaly, ha bize mal derejesinde yetiren eken seyret Türkler aýdyp otyr şonu. Azerbaycan aýdyp otyr şonu, ýene bir aýdyp otyr şonu diýmeli. Bizim halkymyzda hiç il arnamız kalmady. Arnamız kalır, ýalym etmediler. Ya pul için hem namusyny satyp duran bir neme bol, şu derejeye yetirdiler. Ýöne neme haram olan kim o arkada mı nämesi onu täsir edirseler boldy. Şonu ýaly halk aç hem namusyny satyp indi ol bir Türkiýeden bir artist oyuncu gelendir. O kız nähili bolup ýugurup gelip koltuğunun aşağına girdi. Ine şun Türkiýede habarlarda nähili aýdyp oturdular. Ýöne aýdyp oturdular. Şonu var dinlendi özüm mutanýarym.
Çok iyi özün televizorda görüp utanmadım ka. Ine halk şundan hem akıl almalı. Bizim ziyananlarımız ine şu ýagdaýa geldi diýmelde erkekler biz ziyananlarımızın arkasında durmalı deyip erkekler öňünçe baş kaldırmalı. Ayarlar biz namusymyzy gorajak deyip erkekler bilen bile ýurdumyzy gazanmaly. Namusy bolan adam her çıkışdan azık özüne alıp namus etmeli da biz nähil derejä geldik diýmeli. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Bu pikirleriniz üçin. Ayşegül kardeşimize bereli sözi. Hoş geldiniz Ayşegül hanım. Hoş üstüne. Sağ olun söz verenine hayırlı akşamlar, ildeşler. Bizde bir Türkmende bir şöyle bir gep bar da maýmyl öz erkine oýnanok diýip. Şu täçgeýdiriň terdara diýdirip ýören şonu aýdyp ýörenlerim şonu öz erkine aýtmaýarlar, özleriniň ýagşy gowy durmuşda ýaşamak üçin, şo ýallaklap ýaşamak üçin şo zatlar aýtýarlar. Ondan egerde o täçgeýdiriň diýip aýtdyrjak bolsa, halky halkyna etýän peýdaly işini halky bilmese, halky şonuň gadyryny bilmese, o zaman al özüne täçgeýdiriň diýip aýtdyryp biler. Özüne täçgeýdiriň diýip aýtdyryp bilýän bolsa, telewidenýa çykyp, siz meni şoňaly eden isime şoňa hormat goýýaňyz, ýok men täçgeýmesemem, şoňaly size hormatymy etýän ismiň gadyryny bilseňiz ýeter diýip ýaşaňaly halk bilen arasyny zat etmesi gerek. Ara gatnaşygy halk bilen halkyna toğra gidip ýagdaýyny torap durmaly. Ýok onda o zat ýok, ol diňe şol özüne ýakyn pul üçin näme diýen öz ýakynlaryny bile satyp biljek adamlar tapyp şolara aýtdyrýarlar. Şoňaly zatlary halkyň ýagdaýy olaryň gözüne görünmeýär. Onun ýaly täçgeýdiriň diýdirjek bolsaň, ýurdy, daşary ýurtlar ýaly, Türkiýe ýaly gowy durmuşda ýaşatmasy gerek. Hemem näme üçindir o zaman Erdogana täçgeýdiriň diýip gygyranyk milleti ýa-da başga ýurtlar prezidentine täçgeýdiriň diýip gygyranyk. Sadece özü şo biziňki şoňaly arkada diýip oturan biziň prezidentimiz şoňa zatlar halkyna aýtdyryp öti sebäbi halkyň dillenip ýa-da aýaklanmajagyndan bilýär, gözlerini gorkatynda saklap otur halkymyzy. Ýöne halkyň şey bir derejä baransoň olaryň soň geldi diýip düşünýän men. Haçana çeli täze manatip bolsaň täçgeýi bilersiň ýa-da halka ýurda peýdaly işetseň täçgeýip bilersiň ony. Sen ol işleri görkeseň halkyň özü saňa aýtdyrmanam täçgeýdir biler. Ýöne sen halky näme düşürdüň? Halky gurbete çykardyň. Ýurtdyň halkyň ýarysy diýen ýaly daşary ýurtda öýüne çagalyna dar bolup ol ýeten mähriň, söýgüýüniň, maşgala institutyň bozulmalary, o zatlaryň hataby soraljakdyr. Şonuň üçin hem häzirem wagty hökümeti halka tapşyryp täze Türkmenistan gurulmagyna özleňizem ýardam etseňiz gowy bolardy diýip teslenýärin. Bolýar sağ olun. Sağ ol Ayşegül hanım. Gatdory bellap geçdiň. Bu pikirleriniz üçin, paýlaşanyňyz üçin köp sağ olun. Aziz kardeş, buyurun sizi sözlerle baş üstüne. Sağ olun kardeşler. Esenlikler. Şimdi menem temapynda geçen bugün Almurad aganyň bir çykyşy boldy da. Şunda aýdyp geçen ýeri bar. Bu täçgeýdiriň serdara diýip bunu asyl bizim halkymyz üçin aýdanok, ýani biz üçin nemedilenok bu. Bizim halkymyz dinlemedi tapady ýok. Bunlar esas meselesi daşardaky ýurtlara nemetmek üçin, görkezmek üçin.
Awa biz mana täçe edirelim diýip aýtdyk. Padşalyga geçmek isledik. Halkymyzam sesini çıkarman kabul etdi. Diýen mesajy bermek üçin näme diýerler oynaýarlar bu oýny. Ýoksa halk üçin neden oklar mı? Yani bizim halkımıza dip geçişe dip yani umuman nemeden oklar biraz ağır olsa da hasap eden oklar, takan oklar diýeyim. De yine de Halmrada aydık geçen vardı. Padşalyk ýa-da sultanlyga geçsek nämeler bolar aydık geçti. Hakykatdanam yani soň bir nememiz mümkinçiligimiz bu. Ondan soň sultanlyga geçenden soň Eýrandaky ýalyk ýa-da sultanlykdaky orta asyrlardaky döwre geçýäsde. Ondan soň bilemedim ýa nälik boljak. Özüňiz gözüňize getiriň diýin. Sag bolun. Aýdy. Sağ ol aziz kardeş. Bu pikirleriň üçin. Doğrudanam şol padşalyga bir diýen edi bu. Täçe giydirmek demek padşa bir halkyna gowden padşalary giydirilýärdi. Bu näme etdi diýip ýani Aýşegül hanyň aýtýaly şol halkyny gaýtam bu garyp bir derejä getirdi. Sen halkyň yurttaşyna geçip gören bolsa 170 tanam watandaşyňam Ukrainada ýeşir düşen bolsa, orf üçin görüş, orf üçin söwüşe gidip ýeşir duran bolsa, onam içine almasaň, zatlary beýle neme meseleleri orta atsaň atyp oturmaly da, bir tarapyna seredende eýam bu bir çöküşdäki yurduň içinde hakykatlary aýdyp bir otista bizden şu gündeme çykaryp her gün aýdyp oturýarys muny sagatda eýam bir problemany aýtjak bolsaň her sagatda aýtsaňam bunu guturup bolanok da bu problemalaryny yurduň içinde bolup duran beýdizginçilikleri, kanunsuzlyklary, hukuksuzlyk zatlary bolup duran hakykatlary aýdyp otursaň aýdyp oturmaly. Kardeşler, şu ýerde Bahar hanım etbeşigimiziň has soňuna geliberdik. Biraz gysga tutsaňyz, kiriňizi goşup bilersiňiz, el galdyrypsyňyz. Bahar hanım duýmady ben. Şu ýerden şu kylly aýdyň adamlary, öňe çykan adamlary türme wasyllarda, ondan näçe ýyl öň zatlar şu näçe 30 ýyldan bäri dowam edip gelýär. Hatda ondan öňräkden bardyr. Halkyň öňüne çykyp bir halk üçin peýdaly bir iş etjek adamlara türme wasyllar. Emma şonu türme wasmaly diýip şol sud edip türme sokan nemeler nirede şu an. Hukukçu, özlerini hukukçu diýip gören, hani Türkmenistanyň ýokary sudy nirede? Ýokary kanun çykaryjy guramasy nirede? Ol bir topar aýdyň adamlara ýok etdiler, ortadan aýyrdylar da. Hani şolara garşy kanun işleýän ekeni. Näçe bu Cemal Saparowa täçe giydirmeli diýip dur. Ýa-da mundan 30 ýyldan bäri öň Leyla Şadyrdyýewa, Niýazowa ak saçly perişdämiz diýip nemetdi. Hani bu söz bu zatlar üçin kanun nirede diýen bir sorak bar da ortada. Kanun näçe halk bütün neme konstitusiýa hemme her bir watandaş üçin deň işlemeli. Eger ýurtda şu zatlar işleýän bolsa, ýa-da ine şu Merdan Muhammedowy sud etdiler. Yalan bir görnüş bilen, yalan nemede sud edip türme soktular. Onda näme üçin kanun işlemeye bu ýerde? Muny bütün dünýä görüp otur watandaşlar. Aýdyň adamlar üçin kanun bardy. Bular ýaly bir ýanky sunuga dişgär diýbem aýdasym gelenak men şol aýallara. Şol Cemal Saparowa. Sebäbi näme dotyr olar
Olaryň öňüne bir adajyk süň kökleýärler. Bir tarapyna halk aç, ýurtdaşynda bir çörek pul üçin gezip ýör. Ýurdun 70% adam ýaşaýjysy ýurtdaşynda aç. Ýöne şu ýanky sunugat şu jemaat saparwaýala nemelere ýançyn öý berýärler, gowy ýaşamak üçin hemme zat berýärler öňüne şu ýerde kanunyň işlemeýändigi watandaşlar. Kanun konstitusiýanyň ýene-de ýoklugynyň alamaty şu. Ulan näme? Bütün dünýä görüp otyr muny sosial mediýa çykkansaň hemme ýurt gördü diýip aýtyp bolýar. Ýöne ana ýany Bahar hanymdan belläp geçdi da bir topar nemeleri ortağa çıkarıp ýanky TikTok'da diýdi, başga mediýanyň başga platformalarynda şu Türkmenistandaky bolup duran nemeleri göni üstünden gülüp ýani üstünden gülen ýaly bolup çıkaryp otyrlar, aýdyp otyrlar. Biziň aýdanymyzyň daşyndan ýene başga milletler hem eýýan bizi analiz etip başlandygy şo. Buyur Bahar hanım. Gepleşigimiziň soňragyna da geldik ýöne biraz gysgaçyk soňup. Buyurun. Häzir Türkmenistanda hiç halk aýdym ýokdur. Haýsy aýdym bolsa arka dağlı serdarym, arka dağım, öňkü aýdymlar, halk aýdymlary desandan olar hemmesem gitendirler. Olar medeniýet işgärde, saray işgäri, şoň köşküniň işgäri hemmesem. Diňe öwmeli, öz gowy ýaşamaly, Aşgabat odan bolmaly, şeýdip ýanky Aziz Begin aýdyşýaly, täçgeýdiriň diýip halkyň gözüni ýam gözüni şoňa öwrenişdirýär. Şeýdip öwrenişdirip indiki nemede de hökmen şo täçgeýdirirler şoňa. Ha. Bahar hanım internetin gitdi. İnternetin kesildi Bahar hanım. Atı doğru şol indiki bir neme çykyş edibem, ýene bir az wagtdanam çykyş edip belki geýdiribem görkezlerler ony. Sebäbi halk isat neme bildiren hakda ýanky garşylyk bildiren hakmy. Ýanky analiz etip bilen haklar halk şu derejeye getirdi. Şu derejede bir buyur Bahar hanım, internetin kesildi diýip dowam edip otyrsy. Yok, neme işim çıktı da seslendiler şoňa. Indi halkyň ýuwaş gözlerini öwrenişdirýärler. Serdar prezidente seçmezden goýmadan öňünçe hiçim seçmedi de ony maniýaly özü geldi. Ýöne öňünden aýdyp başladylar. Ay Serdar gowmuşyň, daşary ýurtda okanmyşyň, omuşyň, adamçylyk gowmuşyň. Serdar geplemenim oňorana. Atasy zalim. Diňe gurbanly ýöredi otyr. Serdar hiç öyle ýöne bir ady prezident aýlyk alýar. Boldy. Başga edýän işi ýok. Ine halk şeýt öwrenişdirdiler. Patletdirdi de onu getirdip 50 sanak adam öz aralaryny seçmeden boldy. Şeýdem prezident etip bellediler. Indem şu täçgeýdir, şeýdem öwrenişdirip dururlar. Bir bilim täçgeýdirirler. Ine halk sessiz otursa biziň soňky geljek halymyz täçgeýdirenden soň elinden bir zat gelmeýär. Serdardan soň Kerim olsa geler, Kerim oldan soň ýene bir gulysy geler. Ýöne bularyň gullary gutarmýar. Gider oturar nesillerine gyzyny eýam näme bellediler şonu. Mena bu gyzyklanmaýan bu haram ulyň. Ýa bütün iýlen çalany aldy, ballagy aldy, owandy işýaly. Ýöne Berdi Muhammedowler aldy, Türkmenistan eýelediler. Ene indem gyzyny oturdy. Şeýdip tohum diýip Berdi Muhammedowler giýewsi dogany ýegeni bilen Türkmenistany eýelese soňky halymyz biziň harap. Osan Owganystana beýtip dogany çöwürmäne gerek ýok, sen Owganystan çıkıp bolup bilmeýär. Ene halkymyz şoňa gözüni açmasy gerek. Sag bolun. Bahar hanım. Şu ýerde watandaşlar şu gepleşigimiziň has soňuna geldik.
Her kim öz pikirlerini de aýtdyk da şu ýerde. Başga da pikirlerini goşjak kardeşler barmy, ýokmy? Eger ýok bolsa jemläliň watandaşlar. Sebäbi bu zatlar bir ine şu ýani hukugyň, konstitusiýanyň işlemeýändiginiň alamaty da bular subutnamasy bolup görünýär şu gün. Muhammed kardeş buyurun size söz verelim. Gysgaçyk şu bir belli geçmek istedim Aýjyhan abla. Şeýle burada at bardyr ne bundan ýadymyza salsak bundan bir 5 ýyl ýa 4 ýyl şuňa Allahtaryň gurulmaşmasa beýle-de dursun. Dinlemäne gorkýan bir neme bardy da, jemgyýet bardy, gatlak bardy. Häzir ýam ýanky şol adamlaryň hiç wagtym sultan bolmajagyny ýa-da bularyň jarçylarynyň nokot söz bilen başga sözlerem goşup bolýar. Şolaryň hiç wagtym bir häkimiýetleriniň ýa bir güýçleriniň ýoklugyny ene häzir ýam halk köpçüligi düşünip barýar-da. Ulugur gatlagy şoňa düşünýär. Millionlar diýip almasagam 100 miňler häzir şu zatlara düşünýär. Onuň üçin hani bir duyarlı watandaş hökmünde her bir ýurtdaşymyz, ildeşimiz şu zatlary köpçülik bilen paýlaşmaly, şu zadyň bir gorkulga däldigini ýa bir Hudaýa dil ýetirilýän bir mesele däldigini adamlar öz arasynda düşünşip men pikirimçe normalleşme diýilýän zat şodur da, men köprek şu normalleşmeden gurrun edýän. Näme üçin şu zatlar asliýetinde ösen ýurtlarda köp ýurtlaryň halklary bardyr, ýurtlary tozup giden, öz ýurdunda çöregini gazanyp bilmeýän bir giden ýurtlar bardyr. Nirde ösen ýurtlar ýa-da gowy ýaşaýyş şertler bar bolsa şo tarapa ylgap gidýärler-de. Şu ylgap barýan ýurtlarynda nädip şoňa bir şert döräpdir. Şonu hiç wagt sora bolamaýarlar ýöne. Şu şertler şo zatlaryň esasynda dörýändir, normalleşme. Ýanky bir köp olaryň çekinýän, gorkýan meseleleri aslında adaty bir zatlardygyny biziň jemgyýetimizem düşünär sebäp boldy. Şoň üçin men pikirimçe şu üns bermeli, şu zatlaryň bir adaty zatdygyny biret güýrege demetmeli, mukadýan, duýdurmaly, mukadýan, aýtmaly, mukadýan. Şonu goşmak istedim, sağ olun. Sağ ol Muhammed kardeş, gaty dogry. Şu jemleýiji söz hökmüne de alpdylar sen pikirlerini. Täbi şol watandaşlar eýýäm ses çykaryp başladylar da. Ýöne bular şol köp adamlara, watandaşlara gorku salýar da. Zatlar etmek bilen gorky hemde bir özleriniň eýýäm şonu şol täçgeydirmek meselesini goldasun diýen ýaly pikirler bilen öňe çykýarlar bular. Şoň üçin biz buny hökman eleşdirmeli, hökman analiz etmeli watandaşlar. Bir-birimiz bilen hökman paýlaşmaly. Sebäbi bu zadyň näme dogrudygy bütün dünýä görüp otýar. Zadyň yalandygyny bütün dünýä görüp otýar şu gün. Näme üçin diýsen, şol sen halkyň aç wagtynda ýa-da bir ýurtdaşynda 70% depken bellep geçýär. Şol adamlar eýýäm ýurdun nähili derejede döni şu wagt gün şu sosial mediýaň ösen döwründe şu wagtlar görüp otýarlar. Şoň üçin bu zatlaryň yalandygyny biz ýene-de has köp öňe çykarmaly watandaşlar. Sebäbi bu zatlaryň kanunsuzlygyny, hukuksuzlygyny, ýani konstitusiýanyň işlemeýändigini şu zatlaryň subutnamasy hökmünde öňe çykýar. Bizem şunu öz dilimiz bilen halkymyza ýetirmeli. Her sagat masagat ýetirmeli watandaşlar. Sebäbi muny aýtyp bilmeýän, analiz edip bilmeýän watandaşlarym şol kanunyň, konstitusiýanyň her bir maddasyny okap öwrenmekleri zerur. Şonda bu zatlary analiz edip bilýär. Ýani başga ýurtlara, ösen ýurtlara gaçyp gitmeli däl-de durup öz ýurdunda bolup duran beýdüzgünçilikleri
birme-bir analiz edip şoň soňuna çykmak üçin görüşmeli. Bizim näme otyrs? Biz şu gurucu meclis sorup 5 ýyldan bäri ýa-ni Muhammed kardeş bellep geçdi-de. Mundan 5 ýyl öň hiç kim sesini çıkaranakdy. Ýyl-ýyldan şulatlar has köpelip bizi goldayan halk eýýan bar eken ýurdun içinde. Şolaryň hem ýene de köpelmegini biz şu ýerden neme şol köpelsin diýip şu zatlary edip otyrs. Şunu halka bizi ýetirmesek başga ýetirecek neme ýok. Bir guruma ýok. Şoň üçin bize hökman aza bolmaklaryny, bize gelip kirlerini paýlaşmaklaryny, şu her bir mediadaky her bir çykyşlarymyza abone bolmaklaryny ýene bir gedek şu ýerden dinleýijilere, görüjilere ýatlatmak isleýäs vatandaşlar. Hoş sağ olun, indiki gepleşiklerimizde görüşençä.